Pähliwan adamlar, yurdumuzdaki we dünyadaki täzelikleri bilen tanıştyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleriniň şu sananyny. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump bilen duşdy. Türkmenistanyň prezidenti Merkezi Aziýa, Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatynyň sammitine gatnaşdy. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna Türkmen-Amerikan işgörlük maslahaty geçirildi we beýlik habarlar. 2 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Balkan welaýatyna iş taparyny amala aşyryp, Türkmenmaşy etrabynyň çägine kuwwatlygy 1.155.000 tonna karbamid önürýän toplumyň gurulşygynyň hemde Türkmenmaşy Garabogaz Gadagistan serkede avtomobil ýolunyň Türkmenmaşy Garabogaz böleginiň düýbüni tutmak. Şeýle hem Esenguly etrabyna kuwwatlygy gije günnizde 20.000 kubmetr bolan agyz suw arasalaýjy desganyň we Garabogaz köl aýlagynyň üstünden geçýän avtomobil köprüsiniň açylyş dabarasyna gatnaşdy. Bu dabaralar Türkmenistanyň 3 noýabrda giňden belenilýän gurulşyk we senagat toplumynyň işgärleriniň gününe gabatlanyp geçirildi. 2 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Balkan welaýatyna iş taparynyň çäklerini Yaponiýanyň kompaniýasynyň baş ýerine ýetirji direktori Eisaku Itony şeýle hem Türkiýanyň Çalyk Holding kompaniýalary toparynyň dolandyrjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Şalygy kabul etdi. Duşşuklarda özara hyzmatdaşlygyň meseleleri barada pikir alşyldy. Işgörler Balkan welaýatyna täze desgalaryň açylyp ulanmaga berilmek hemde düýbüniň tutulmagy münasibetli geçirilen dabaralara gatnaşmaklarynyň özleri üçin uly hormatdygyny aýtdylar hemde netijeli işlemäge döredilýän amatly şertler üçin hoşallyk bildirip, ýolbaşçylyk edýän kompaniýalarynyň öz üstüne alan şertnamalaryň borçnamalaryň ýokary hilligi öz wagtyny ýerine ýetirjekdigini anandyrdylar. 3-4 noýabrda Awada Milli Syýahatçylyk Zowlagyna Türkmenistanyň gurulşyk senagat himiýa, energetika pudoklarynyň ösüşi atly halkara sergi we maslahat geçirildi. Akylly gurulşyk arasy energiýa durnukly geljek şygary astyna geçirilen forumyň işine dünýäniň 55 ýurdundan 1080den gowrak wekil gatnaşdy. Forum Türkmenistanyň gurulşyk senagat önümçiligi, energetika, himiýa senagaty, ýol gurulşygy pudoklaryna gadananlar bilen tanıştyrmakda oňy netijesini berdi. Halkara forumyň dowamyna Türkmenistanyň gurulşyk we senagat toplumynyň ösüş strategiýasynyň çäklerini, gurulşyga innowasion hemde akylly infrastruktura çözgütlerini ornaşdyrmakda durmuşa geçirilýän döredüjülükli we netijeli işler üçin Arkadaş şäherine ýokary baha berilýänligi baradaky şahadatnama we ýörüýte nişan ogşurly. Forumyň çäklerini Türkmenistanyň döwlet düzümleri bilen daşary ýurt kompaniýalarynyň arasyna özara hyzmatdaşlyk etmek barada bir näçe resmi namalara gol çekildi. Türkmen portal forumyň media hyzmatdaşlyk hökmüne çykyş etdi. 5 noýabrda Arkadaş şäherine Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Arkadaş şäherine iş taparyny amala aşyryp, bu ýerde Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäş çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň müdiriýetiniň mejlisini geçirdi. Gurbanoğlu Berdimuhammedow mejlisde gaznanyň işini mundan beýlekde kämilleşdirmek bilen bagly meseleler boýunça çykyş etdi. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri mejlisiň gün tertibini aglan edip, gazna tarapyndan geçen döwürde alınıp barilen işler boýunça hasabatlar dinledi hemde onuň işini kämilleşdirmek babatda özüniň öwüt nesihatlardyr maslahatlaryny berdi. Haýyr sahabat gaznasynyň müdiriýetiniň mejlisiniň dowamyna gaznanyň işini kämilleşdirmek maksady bilen onuň tertipnamasyna täzeden seredilenligi hemde goşmaçylar giýdirilip, tassamanyň taýýarlananyň habar berildi. Hususan tertipnamanyň täze taýýarlanan görnüşini, gazna esaslandyrjyny giýdirmek hakynda hemde esaslandyrjynyň ygtyýarlyklary beýan edildi. Şeýle hem onu gaznanyň prezidentiniň ygtyýarlyklarynyň wagtlaýyn ýerine ýetirilmegi, gaznanyň berk dolandyryş bünýadyny puhtalandyrmak bilen täze esaslandyrjylaryň giýdirmeginiň tertibi hemde olaryň ygtyýarlyklarynyň kesgitlenilmegi bilen bagly kadalar goşuldy. Mejlisiň dowamyna gahryman
Gahrman Arkadağmyr. Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howanlarlyga mätäş çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň işini hassa kämilleşdirmek hakynda şeýlehem gazna esaslandyrjyny girizmek hakynda kararlara gol çekildi. Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howanlarlyga mätäş çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň müdiriýetiniň meclisinden soňra gaznanyň vice-prezidentler bilen iş maslahatyny geçirdi. Onda gaznanyň işiniň häzirki ýagdaýy we onuň öňünde durýan wezipeler ýerine ýetirmeň esasy ugurlar aral maslahatlaşyldy. Gaznanyň vice-prezidentler häzirki döwürde alınıp barlayan işler we onu mundan beýlekde hemme taraplaryň ösdürmek uğruna edilýän tagallalary barada hasabat berdiler. Hususan bu düzümiň halkara gatnaşyklaryny işçileşdirmek boýunça ýaýwanlandyrylýan çäreler barada giňişleýin maglumat berildi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy 5-nji noýabrda Arkadağ şäherini amala aşyran iş saparynyň barşyna täze Arkadağ seýilgähine baryp gördi. Arkadağ seýilgähine Gahrman Arkadağa Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadağ şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komisiýasynyň başlygy Oralow we Arkadağ şäheriniň häkimi Mamedow ozal berilen tawşyryklara laýykly Arkadağ seýilgähine behişli bedewleriň şeýlehem sewda kerwannyň heýkellerini ýerleşdirmek boýunça alınıp barlan işler barada hasabat berdiler. Gahrman Arkadağ bu ýerde görkezilýän şekilleri syýlap, olara bir näçe belliklerini aýtdy we değişdi de düşler girdi. 6-njy noýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanguly Berdimuhammedow halkara parahatçylyk we ynançmak gele. Şeýlehem Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllyk münasibeti çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk döwlet toparynyň meclisi geçirildi. Meclisiň dowamyna halkara çärelerine değişli guramaçylyk, hojalyk işleriniň giň toplumy aral maslahatlaşyldy. Türkmen halkynyň milli lideri bayramçylyk dawaralaryny ýokary derejede geçirmek üçin ähli tagallalaryň edilmeligini belläp, değişli ýol başlaryň gödäwçilik edýän düzümlerine bu uğurda alınıp barlayan işler barada hasabatlaryny dinledi hemde bu uğurda maslahatlaryny we öwüt nasihatlaryny berdi. Guramaçylyk döwlet toparynyň meclisi tamamlanandan soňra Türkmen halkynyň milli lideri halkara çäreleriň geçiriljek merkezlerine baryp gördi. Gahrman Arkadağ häzirki zamanyň kaşaň binasy bolan halkara maslahat merkezine meýilleşdirilen çäreleri guramaçylykly geçirmek boýunça dördilen mümkinçilikler bilen tanışdy. Soňra Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň gözel künjeginde ýerleşýän halkara kabul edişlik merkezine hemde Arkadağ mihmanhanasyna gelip, olarda ýokary derejeli mihmanlar kabul etmek hemde olara milli mihman söýerlik däpler esasynda hyzmatlar hödürlenmek üçin döredilen şertler bilen tanışdy. 6-njy noýabrda Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howanlarlyga mätäş çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň adyndan Awganistan ýer titreme berarly ejir çeken ilatyna ansanperwerlik kömegi, derman hemde saglyk goraýyş maksatly ferişdelerden dokma we azyk önümlerinden ibaret bolan ýükler uğradyldy. Munyň özi ansanperwerlik, hoşniýetli goňşuçylyk, birek-birege golly bermek ýöreligleriniň häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede ösdürilýänligini görkezýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş saparynyň çäklerine ýurdun prezidenti Donald Trump bilen duşdy. Prezident Donald Trump belet mertebeli mihmany mähirli mübareklep, Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary formatyna sammitde gatnaşmaga çakylyk kabul edildi üçin hoşallyk bildirdi. Türkmenistanyň prezidenti duşuşmak üçin Aktama gelmäge. Şeýlehem sammitde gatnaşmaga çakylyk üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentine minnetdarlyk bildirip, bu formatyň iki ýurdun arasynda ugurlaryň giň gerim boýunça hyzmatdaşlyk putolandyrmak üçin täze mümkinçilikler açýanlygyny belledi. Taraplar Türkmen-Amerikan hyzmatdaşlygyny ähli esasy ugurlar boýunça mundan beýlekde giňeltmäge we çuňlaşdyrmaga taýýardyklaryny beýan etdiler. Türkmenistanyň prezidenti Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump bilen bolan duşuşygyna soňra Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary formatyna sammitde gatnaşdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump'yň başlyklyk etmegine geçirilen ýokary derejeli duşuşyga Merkezi Aziýa döwletleriniň prezidentleri gatnaşdylar. Sammitiň dowamyna Türkmenistanyň prezidenti çykyş edip sammitiň netijeleriniň Merkezi Aziýa bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda köp taraplaryň hyzmatdaşlygy mundan beýlekde giňeltmäge ýardam berjekdigini anam bildirdi. Sammitiň dowamyna 6 taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri gyzyklanma bildirilip, aral maslahatlaşyldy hemde bilelikdäki işin geljekki ileri tutulýan ugurlary kesgitlenildi.
Şeýle hem samitin çäklerine ykdysady hyzmatdaşlyk hakynda Türkmenistanyň, Gazagystan Respublikasynyň, Gyrgyz Respublikasynyň, Özbegistan Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hökümetleriniň arasynda meýiller hakynda beýannama, medeni miras babatda Türkmenistanyň, Gazagystan Respublikasynyň, Gyrgyz Respublikasynyň, Özbegistan Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hökümetleriniň arasynda meýiller hakynda beýannama kabul edildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş taparynyň çäklerine, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresiniň Wekiller Palatasynyň Daşary işleri boýunça komitetining Günorta we Merkezi Aziýa boýunça kiçik komitetining başlygy Bill Huizenga hemde ornwasary Sidney Kay Kamlager dawulen duşdy. Duşukda bellenşi ýaly Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresi bilen özara hyzmatdaşlygy iki taraplaryň gatnaşyklar ösürmegiň möhüm ugry hökmüne garaýar. Bu hyzmatdaşlyk kanun çykarjylyk işinde tejribe alşmaga, sebit we halkara gün tertibiniň möhüm meselelerini aralyp maslahatlaşmaga gönükdirlenir. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş taparynyň çäklerine Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Nicholas Campens kampaniýasynyň baş direktori John Rees bilen duşdy. Duşuň dowamynda Türkmenistan bilen Nicholas kampaniýasynyň arasynda sport infrastrukturasyny ösdürmek ulgamyna özara bähwetli hyzmatdaşlyk üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny öz şekilde we şonuň bilen baglykda kampaniýa tarapyndan Aşgabatda gurulan we halkara standartlaryna laýyk gelýän Döwrewap golf klubynyň taslamasy özara hyzmatdaşlygyň üstünlükli misaly hökmünde bellenildi. Bu taslama Türkmenistanyna golfy ösdürmekde möhüm ädim boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna amal aşyran iş taparynyň çäklerine Türkmen Amerikan işewirler hyzmatdaşlygy ösüşiň täze mümkinçilikleri we geljek atly işewirlik maslahaty geçirildi. Oňa Türkmenistanyň hemde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet düzümleriniň ýolbaşçylary, işewir toparlaryň şol sany dünýä belli kampaniýalaryň bütün dünýä bankynyň halkara pul gaznasynyň wekilleri gatnaşdylar. Amerikan kärdeşler bilen pikir alşmalaryň dowamyna türkmen işewirler ýurduň döwleti dahalsyz pudugynyň gazananlary hemde maýy goýum mümkinçilikleri bilen tanışdyrdylar. Maslahatyň çäklerine bu ýerde türkmen önümleriniň sergisi guruldy. Türkmenistanyň wekiliýeti 6-njy noýabrda Urumçy şäherine geçirilen Merkezi Aziýa Hytaý 10-njy hyzmatdaşlyk forumuna gatnaşdy. Forum Merkezi Aziýa Hytaý hyzmatdaşlyk ruhuny ösdürmek we umumy döwrewaplaşdyrmak öňe sürmek şygary asyna geçirildi. Foruma gatnaşyjylar köp taraplaryň hyzmatdaşlygyň ugurlaryny, şol sany sowda, ykdysady hyzmatdaşlygyny, ulug logistika we maýy goýum taslamalaryny, energetika hyzmatdaşlygyny, şeýle hem bilim, medeniýet, insanperwer ulgamlardaky başlangyçlary aralyp maslahatlaşdylar. Forumyň çäklerine Merkezi Aziýa Hytaý formatynda hyzmatdaşlykda gazanlan üstünlükleri bagşlanan seri guruldy. Dünya täzelikleri. 5-nji noýabrda Washington şäheriniň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentining binasyna C5+1, ýagny köp taraplaryň formatyň esaslandyrylmagynyň ýübiley duşuşlyklaryna bagşlanan dawraly kabul etişlik geçirildi. Çäre Amerikada Aziýa döwletleriniň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary siýasat idaralarynyň ýolbaşçylary, işewir toparynyň wekilleri, şeýle hem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresiniň senatorlary we Wekiller Palatasynyň agdalary, döwlet idaralarynyň işgärleri gatnaşdy. C5+1 formaty 2015-nji ýylda esaslandyryldy we 10 ýylyň dowamyna Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda ýygdarly gepleşikler üçin platforma bolup hyzmat etdi. 5-nji noýabrda Marco Rubio Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentine Gazagystanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň daşary işler ministrleri, şeýle hem Kyrgyzstan Respublikasynyň ilçisi bilen duşdy. Bu çäre 6-njy noýabrda geçirilmegi meýilleşdirilýän C5+1 Merkezi Aziýa we Amerikanyň Birleşen Ştatlary sammitine taýýarlyk hökmünde guruldy. Marco Rubio bu çärede eden çykyşyna geljek ýylda Merkezi Aziýa döwletleriniň hemmesini sapar etmegi meýilleşdirilýändigini, onun bir hepde ýa-da ondan hem doga çekçek sapar boljakdygyny ma'lum etdi. Filippinleriň paýtagty Manilada geçirilen Ýeriň Hanymy 2025 gözellik bäzleşiginiň ýeňjisi Çekiýadan model Natali Pushkinova boldy. Pushkinova dürli ýurtlardan gyýdylaryň 79-sy bäzleşlik etdi. Bäzleşigiň çäklerine emiller topar 4 sany ýeňjini ketgitdi. Netijede
Hova hanımı derecesinde İslandiyadan, Su hanımı derecesinde Vietnamdan, Ot hanımı derecesinde Taylanddan gıydılar münasip boldy. Bätleşikde Yerin hanımı esasy derece hasaplanýar. Samarkandda geçirilen UNESCO'nun baş konferensiýasynyň 43-nji sessiýasyna ähmiýetli karar kabul edildi. 15-nji dekabr resmi saýdan bütün dünýä türk dil maşgalasynyň güni diýilip aglan edildi. Bu her ýyl bellenlen bayramçylyk türki dilli halklaryň dil, medeni we taryhy bütünliginiň ikrar edilmegine halkara nişanly urlar. Türk dilleri 200 milyondan gowrak adam birleşdirýär. 15-nji dekabr senesi tütälleyim saýlanmady. Hut şol gün 1893-nji ýylda Daniýaly alim Wilhelm Thomson arxon ýazgylarynyň syryny açypdy. 8-nji asyrda değişli bolan bu ýazgylar iň erki ýazyw ýadygärlikleri bolup, türk dillerinin umumy köklerini açyp görkezýär we baý medeni miras alamatlandyrýar. 34 ýaşly demokratçy sosialist Zahran Mamdani Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäheriniň häkimi wezipesine saýlawlarda ýeňiş kazandy. Mamdani bu wezipede ilkinji musulman we şäheriň taryhynda iň ýaş häkim bolar. Mamdani sesleriň 51 göterimden gowragyny aldy. İkinji orunna 40 göterim netije bilen Andrew Cuomo yerleşdi. Respublikaçylar partiýadan dalaşgar Curtis Sliwa 8 göterim gollap aldy. Mamdani 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan öz wezipe borçlaryny ýerine ýetirmäge girişer. Häkimiň garamagyna büdjeti $120 milyar we ilaty 8,5 milyon adama deň şäher geçer. Sport täzelikleri. Angliýanyň milli ýygynlysynyň we Manchester United klubunyň odalky futbolçusy David Beckham, Angliýanyň şahy Karl III tarapyndan ritsarlyk derejesine eýe boldy. Bu dawraly çäre Windsor köşkünde geçirildi. 50 ýaşly turgan sport we hayır sahavat ulgamyna goşan ajaýyp goşandy üçin Beýik Britaniýanyň iň ýokary ýylygyna münasip boldy. Dawara onuň ýan ýoldaşy Victoria Beckham hem gatnaşdy. Ol inni Lady Beckham diýen derejä eýe boldy. Bu Beckham'ın ilkinji köşk ýylygy däldir. 2003-nji ýylda ona Beýik Britaniýanyň imperiýasynyň ordenini, kavaler derejesi berilipdi. 2005-nji ýyldan bäri ol UNICEF'in ilçisi bolup durýar. 2024-nji ýylda bolsa şalyk gadynasynyň ilçisi hökmüne bellenildi. Bu orada Şah Karl III bilen ýakyndan hyzmatdaşlyk edýär. Türkmenistanyň milli ýygynlysynyň hüjümçisi Mikhail Titov Kırgızstanyň futbol boýunça çempionatynyň 24-nji tapgyryna geçirilen duşlukda hat-trick ýerine ýetirip öz topary Uzgen klubyny 4-0 hasaby bilen Kırgız Altyn klubundan üstün çykmagyna uly goşant goşdy. Titov oýunyň 2-nji, 30-njy we 45-nji Koşmaçı 2 minutlarına tapawutlanyp, bu duşşugyň iň gowy oýunçysy diýilip ikrar edildi. Toparynyň 4-nji goluny bolsa 50-nji minutda Izatilla Abdullayev geçirdi. Bu hat-trick Titowyň Uzgenyň düzüminde oýnaýan wagtyndan bäri ilkinjisidir. Ol bu kluba 2025-nji ýylyň fevralyna erkin agent hökmüne geçipdi. Häzirki mövsümde futbolçunyň hasabyna dürli ýarışlarda geçirilen ähli duşluklarda 8 geçirilen top bu 3 netijeli berilen toppa. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Galkan sport merkeziniň türgeni Şöhrat Orazgelliýew universal süwüşdün goty boýunça dünýä çempiony boldy. Ol Özbekistanyň Urgan şäherinde geçirilen dünýä çempionatyny 60 kilogram agram derejesinde bätleşdi we karşıdaşlarynyň ählisinden tapawutlanmagyň höttesinden geldi. Türkmenistanly turgun bu ýarışda 75 kilograma çenli açyk agram derejesindäki tutuluşyklary hem çykdy. Netijede bu derejede birinji medal gazandy. Şöhratyň şu ýylyň iýulyny Kırgız Respublikasynyň Çolpan-Ata şäherinde geçirilen universal süwüşdün goty boýunça Aziýa çempionatyna hem 65 kilogram agram derejesinde çykyş edip, universal süwüşüň nutgaty görüşinden altyn, light ugrundan bolsa kümüş medala münasip bolanlygyny hem bellemek gerek. Şolaýyn tapgarynyň 4-nji oýunyna Katar döwletiniň Al-Ahli topary bilen öz meýdançasynda bir hasaby bilen deňmeden oýnady. Duşuk çarşenbe güni Arkadaş şäherine geçirildi. Arkadaş Lahwan adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibarat. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen portal websaýtymyzdan dowallygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.